Karakumski 2 nol akkauntym 4-nji video. Bu gezek çäme söýüg hakda bolar we patbişiklaryň soragy we geçenki videomda bir näçe tan soralar geldi. Maňa soralar beriberiň, men gyzyklylaryny şulara video görüşde jogap beren, oňa soňra dolanarys. Buňky çäme söýüg barada. Indi siz maňa diýersiňiz, söýüg barada ýazylmadyk goşgy ýok, aýdylmadyk aýdym ýok. Indi gel Karakumski biziň öňümizde geçdi de biziň öň eşitdik adymyzy aýdyp berjekmişin diýersiňiz. Söýügi bizim pikir edişimizden has çyrşyrly mexanizm bir köplön çarşýas mysal üçin bir adama belli bir eýfariýa döreýär, gysga wagtlyk dopamin gormonlaryny fonda bökýärdi, şoňa söýgü döreýär. Mysal üçin sen bir ýaş ýigit bir gözel gyz bilen tanışdygyny pikirlenýän, öýlen aýsam diýen ýanky diýip planjan men kofe içesim gelýärdi, tor diýesim gelýärdi. Sen lezzet alýan ýanky gyz bilen tanışdyň, tam çada girdiň, habarlaşdyň, indi ýanky tordy alyp ertip beresiň gelýär, şoňa şonu göresiň gelýär. O söýgü däl. Sen o zatlar näme üçin edýän? Sen o zatlar lezzet alýan üçin edýän. Sen egoist, sen o zatdan özüň lezzet alýan. Ünsüň köp adam özü söýlesi gelenok, özü söýesi gelýär. Köp adam söýseler, söýýän adam olara gyzyk gelýär. Her kim özü lezzet alasy gelýär şo duýgudan, şo gormonal eýfariýadan, şo kelläň içindäki dopaminiň bökmeginden. Ene mysal üçin hemmemiziň enelerimiz, mamalarymız ýa bad ýa bolly mysal üçin biziň enemiz ýaranok diýeli. Sen eneni ene hakyky söýgü üçin ýalak, enen ýaranok, oňa derman alyp bermeli. Skaresi otoguna girersiň, ol garry adamyň ýüzi wadyr otaydy. Gidip çykda jetmeli, oňa derman alyp bermeli, oňa ertmeli. Sen şo prosesden hiç lezzet alamaga. Ýöne sen şonu iskirini eneni söýýäniň üçin, şoň saglygyny ala edýäniň üçin sen şo zady edýän. Ene hakyky söýgü. Men şo niýen köp kontentde näme üçin şunça kan oňşuksyzlyk bolýar, näme üçin ýa statistika şunça kan oňşuksyzlyk bolýar düşýän böyle şey diýip aýdyp geçäň. Sebäbi biz köplen söýgü duruýdýas. Näme üçin men geçen kontentimde diýdim, söýýän gyzyň almaly däl, sebäbi biz söýgü diýen düşünje düşünemiz o atçasti başalygy näkär. Aýdymçylar bir bakışdan aşyk bolma söýgü däl, bir bakışdan aşyk bolma sen hakyky söýgü sen tim bolýar şu döwür nadёжный adam boljagyny bilýän. Diýme şo gysyň içiňe syrsyny. Sen şo gyzyň bir aýlap bir iki dengde de arkaňda namysyň gorajak. Sen ýanynda sen durmuş kalibaniýanda puluň ýok, wagty baýan, wagtyň stabilny ýanynda adam bolup biljegiň bilýän. Ana şo söýgü wagtyň geçmegi bilen biziň kellämizde şol adamy eden zähmedimiz mysal üçin aýal maşgaly. Nahar bir şeýle kirinýär erkek adam üçin pul gazanýar, geyindirýär. Şoň bilen zähmediň hasabyny kellede çän istoriýada ana şondan soň gelen hakyky söýgü. Biziň başdaky söýgü durýanymyz ol eýfariýa. Biz ony özümiz lezzet alýan üçin edýäs we köplen şon ýaly ýalňyşlyk goýup berýäs. Şu wagt el bilen operator kamerany kesýärdi, sen bagşalar diýdin diýe, sen niýe tüýsürekden niýe действительно şu şeýle öz ideýany peýdal pikirlerini ýaşyr etesiň gelýär, ýöne ýatdan çykarma, bagşalar zatlar diýen şu pikiriň sen gazançyndan hem azyl diýip bilýär diýe, o dogrudan hem şeýle köp gyýylar ýene bir gaýtalaýan, sen bize nähilek bolmalyny öwredýän diýe. Egerde sen ýene taň terbiýelep bilmedik bolsa, 18 ýaş apsyň sen şu wagtda sen terbiýelep bilmedik bolsa, men hiç ýyl öwredemok. Kim men sen ýene taň saňa terbiýe bermedik bolsa, gel Karakumski şu wagt kamerany açarda saňa terbiýe berip bilermi? Kim men onu edip biler ýala. Saňa diňe Hudaý kömek eder. Maňa heýt ýarýan gyýlara diýende käbir gyýlar. Men bu kontentim ýene bir gezek gaýtalýan. Belli bir durmuşda opytym boýunça öňüme öz ýalňyşlyklarymma durmuşda käbir adamlaryň ýalňyşlyklaryny gördüm. Şonu ýaşlar gaýtalamasyn diýip edýän, düşünýäňizmi? Şu kontentler. Gel maňa kommentariýa de. Wapşe men sana sen isleşiň ýaly ýaşa. Indi sen bize näme ýaşamany öwredýän diýsen isleşiň ýaly ýaşa. Men ýaş oglanlara normal gyý saýlaşsynlar, ýene gaýtalýan normal maşgala bolsunlar, bir-birini syýlasynlar we şoň gymmatlygyna düşünýän men kontentim. Sen maňa kommentariýa ýan gyýjak, maňa hiç ýagdaýda gyzyk geldi. Hiç ýagdaýda gyzykly däl. Bagşalar diýmen, bagşalarym göwüne degemok, göne söýgüň bir romantizirlenen ýalňyş görnüşi bar. Oppa bir wagtda gördük, o sen eýfariýa, sen özüň lezzet alýan ondan. Sen özüň üçin edýän. Ýalňy sal getirdim. Ejelimiz, hakalamız yaramasa ýa-da enemiz yaramasa biz şonu lezzet alýasyn gidip şoňa derman satyn alsak ýa-da nahara unaş kesip bişirip bersekle. Ýok, biz onu hakykatdan lezzet alyp edemiz oga. Biz onu hakykatdan hem söýýän üçin edýäs. Daşo şo moment işimizden hem alyp nerwişini etip bileriz. Wagt şu wagt kamera nokta dost diýip ben gören nerwişde edýär. Ýöne aňarsynda söýgü bolan üçin edýän sen şonu.
Ana ýaly arasynda hakyk söýüp bolan şo bolýar. O başda eýfariýa geçikdi. 6 aýdan her kimim söýgün berýän garmonlary bagyşlangyny spirtnoy içkin serhoş edişi ýalak kelläň ütködýär. Daşy ondan hem güýçlü. Ondan şo geçikdi adamın bir-birini trezbe seredi. Oppa men şu baran oglanymmy? Şu men baranlyydymmy? Dur maňa bu zatlar laýyk däl diýär. Ana şo zatlar özüňi aglatmaň diýip kontent edýän. Indi bolsa plavna patpişiklen beren soraklaryna geçikdi. Bir patpişigim sorapdyr. Agam men söýgülim meni köp ağlaýa, ýöne ikilik edinok, köp ağlaýa, uruşdyk, şonu da garaşýamaňa. Ýazarmy? Men ýazaýynmy ýa öz ýazýança garaşaýyn magam diýär. Görýän, suja pasapşeýni ýaman sada oglan bolmaly. Öz ýüregi duýupdyr, köp ýalan sözleýär diýär. Men size bir zat aýdyn, ýalan sözleýär. Ýalan sözlemek azgynçylygyň bir görnüşi. Çilim çeken ýaly, spirtnoy içen ýaly, we özüňiz oturgyp giden özüňiz düşünýär beriň. Hiç gaçan ne adam ýalan sözläp biler, mysal üçin öňüňde duz getirilip goýuldy, duzy köp bolan ahar myhmançylykda. Gowmy hawa gowdyan sypaçylyk üçin ýalan bolýar. Ýöne egerde gözüňe gyryp ýalan sözläp bilýän ol bir sistematik ol. Oňa bir günde gelenok, ol ejesine mallyar, kakasna mallyar. Senin öňüm näçe adam şeýip ahlan. Oňa näçe ýylyň dowamyny optol ýalan sözleme o sistematik fi. Ýalan sözleýän adam men ýatlap goý. Luboy podlust edip bilýändir. Täze ol uşa professional nalýar. Mysal üçin gyzyň taşdyň gorkusyna sen bir zat diýdiň, näme etdiň lan ýanky çekin. Ahly ýalanam görnüp dur. Ol ökde däl. Mysal üçin ol gorkusyna ýalan sözläp dur görübilçik. Tam panyat można. No professionalna gözüňe gyrpman ýalan sözläp bilýäňiz. Men durmuşymda optimda ýadyna duş gördüm ama Wot men zaýdan iň gorkunç variantdyr. Bu oglan maňa garaşýar diýip da dumuz diýýär. Sebäbi ýaraşasy gelýär. O sana garaşanok. O görýän zat näýleklay. Aýdana bir azgynçylyk, beýlek azgynçylygy çekýär. Mysal üçin ýaman gowy, ýaman gowy. Prosta erteden naşaman sen işleýän üçin men özümden şu wagt düýýänler, mysal getireli. Prosta bir stresden ýaňa çilim çekýär diýip bilersiň. Ýok. Çilim çekýärmi? Şo çilmeçeni näçe ýol geçipdir. O ýolum siz halamaýaňyz. O ýolum size nadýožny Sputnik'in geçen ýollar, şo çilmeçeni ýa-da şo ýalan esenni näçe tany azgynçylyk etabyny geçen adamlar olur. Ýalan sözleýär, çilim çekýär, tatuirovka. Wroji gowy aram şu vinoja gitýärdi. Ýok, şo vino gelmek üçin belli bir maşgalatyň terbiýesinden geçip gitdi. Belli bir barlayan yerleri bardy. Belli bir gatdaşyklarda boldy. Ondan soň adam şoňa barýar. Düşünýärmi? Gowjak ýene ýalan sözleýär de hiç ýaly bolup ýok. Gözüňe seredip Allah bilýäňiz. Men saňa aýdyn dostum. Hudaý saklasyn. Şu gerek. Şu gerekden birje kommentariýa jogap berjek. Sebäbi şu gerek men şol oglany distisine kömek edesim geldi. Maslahat berip. Kısaca tagam çykyp durýan gowup dur. Söýgü barada men öz pikirimi aýtdym. Gaýrat edin oglanlar esasat edepli terbiýeli bolsun. On ýalak gyzy biz iç gysgynç görýäs. O saňa dopamin berenok. İç gysgynç o sen gül ters bir kolony düşünenok bagyşlangan her hil men mysal getirip bilemok. Düşünenok. Ve o çağa terbiýeli, medeniýetli ejeden ulanly. O sen oýunlaryň, o sen azgynçylygyň urwuny däl ol. Düşünýärmi? On ýalda iç gysgynç görýäs. Aýan kıyancak bulatnoyca, uşa sen näme diýip arlamalygyny bilýär. Ýöne käbir ýerlerini bukyp bilenok, mysal üçin ýanky çilim çekmek diýe, spirtnoy içmek diýe, şoňa gelmek üçin gaty köp etaby geçdi. O sen gowy edip diňledi, nasaň jeli. Şoň üçin özüňi aglatmak, bir azgynçylyk, beýlek bir azgynçylyk çekýär. Ýalan sözlemegem azgynçylygyň bir görnüşi. Ýene-de gaýtalýan, ýanky sypaçylyk üçin ýalan başga gurrun, adam gorkup ýalan sözlemegi başga gurrun, ýöne sistematikni o nuktatlarda da oýnady barlan bolýarlar. O näçe diýär bilýärmi? Sen şupu diýär. Sen barlak görýär, perselwitse diýär. Sana neme diýär? Näme sen granisalar şupu diýär. Näme sen Allah bu, näme intonasyada. Başda atyk görýär. Hemişe o nuktatlar uluzatmaň gel, o nuktatlar oňuny mysal üçin göze görnen. Gowjak ýene ýalan sözleýär-de ýok. Gelecekde ulu palonka ýerler. Konkretne ýollar goýur. Gaty uluzatlarda, gaty erken ştatlarda ýalan sözläp başlar. We gözüňe seredip, gözüň kyrpma. Gözüňe seredip Allah bilýän adam adamyň iň gorkunçy. Şonu bellek goýun. Şolar ýalak men bu kontenti ne maňa operator diýär, gerekmeý saňa näçe adam senden kategoriýa diýär, saňa bu kontent pulum getiren oga diýär. Pulgadan birinji nowatda pulgadan noşunem diýerler. Men ýalňyşlyklam, men durmuşda gören ýalňyşlyklam adamyň ýalňyşlyklary gaýtalanmasyn. Ýaşlar ýylyň ýalňyşynda öwrensinler diýip edilýän kontent, düşünýärmi? We maňa heyt ýalanlar ýene bir gaýtalayan
men size hiç hil ýagdaýda näme hil ýaşamalygyny men kimsede öwredör ýaly enden atan teri berip bilmedik bolsa. İsleşiň ýaly ýaşa. Men ýaş garagöz türkmen oglanlarymyz bara. Watany söýýän türkmen oglanlarymyz. Şolar normallygy saýlap bilmek okuýy bolsun şolardy. Normal agzy bir maşgala bolsun. Ana men şo kontentim şol. Maňa sen obrazynyň ýa sen ýalakylyň hiç hil gyzyklylar. Kategoriýaň bloga salýan maňa absolutno gyzykly däl. Şolar ýala. Soragyňyz bolsa kommentarda berin. Ýa-da men ýene gaýtalaýan. Aýdýana düzü terbiýeli maşgala bolýar. Şu widiany gorkos görüň. Näme pikir edýän Karakumsky barada di. Ýekece ýerine, daja men pikirim boýunça bir hilek nitorak durmuş alyp barýan adama da askarbiçilni, ziyan ýetirji prizivler hiç ilegi ýok. Absolutno adam şey diýe, men isleş obrazymy ters gelýän pikir içinde most bilemek adaçyk diskomfort görýändir. Sen oglanlara panýaça berýän diýendir käbir gyzlar. Şu widiany gorkos gör. Egerde da men absolutno laýyk maňa şu kontent diýse gyzlar sebäbi näme diýler? Aýalyňyz gowurun. Biriňize zähmet edin. Zähmetiň kömegi bilen söýgü gelýär. Zähmet ravno söýgü. Zähmet ravno myşsa. Zähmet edýän myşsa çykýar. Zähmet edýän söýgü dörýär. Şonu ýotyrna. O normal ýamaşaly. Ne, hakykatdan daway ene şunu ýala gowy gollaýan ýer. Aýgerde ýollaşyna ýalan sözläp, onu adam gördüm durmuşda ýollaşma ýalan sözläp belli bir durmuş gadalarny amaşgala durmuşy diňe şahsy jertwy, şahsy lezzetin bilen jertwy etmeli bolýar. Pida bermeli şahsy lezzetini maşgala bütünlügi üçin. Sen köp endiklerden däňmeli bolýan, irrek öýe gelmeli bolýan aýalyň gaty görmeli ýalan. Ya da sen ýollaşyňy allap bilemok yalan sözläp başga ýere jorularyň gitmeliler bolýan. Öňkü durmuş endiklerden köp satdan jertwy etmeli, çagan bolmaly. Oňa bunyal heýt ýaýanlar oňa taýinler. Olar iki stula turasy gelýär. Maňa stabilnje er gerek. Plusam men ýaşajak. Erkin ýaşajak. Hawa men her sözüm saýlak gurlaýar, näse men bilen hezil eder bu gyýylarla ýa-da ana bilbeýdi de diýip pikir etmän. Her tarapyndan giýjek bolýarlar, operatorjan her tarapyndan giýjek bolýarlar. Bolano Karakumsky diýjek sözlerini gaty o filtrden geçerler. Gyýnan sakda begensek de bolan goýulan kan bolano gyýylar. O käbir oglanlar many üçin men gyýylar diýen. Nifkom sluçy. Ýa-da bellek geçdim. Gaty terbiyeli gyýylar bar. Gaty terbiyeli oglanlar bar. Oglanlar şo ýan hyýala hezil görüp, gyzykly görüp käbir gyýylar özüňde allatmaň. Şuňaňmy? Terbiyeli, iç gysgynç görnýän gyzdan galyň. Başda söýmeýän ýarlar. Ýöne şol esasat saňa raqib bolýan berdi nimek? Raqib spor. Düşman ýaryň köni manysyň. Men görýän meni maňa şoda sen özüň millilik saklaýamasaň neme diýipdirler. Türkmenlerle gurlu diýipdir. Awa men ýöne sözlemde latin sözlerim ullanmaly bolýar, ingliz sözlerim ullanmaly bolýar sebäbi ol millilikden çykmak diýip düşünemek. Men rus sözlerine ullanmaly bolýan pikirimi ýetirmek üçin has düşnükli dille gurulýarsam men häzirlay adamlar diňe bilýän zat edip geden bolsa biz daşda uruna galardyk. Daş asar bar, daşda neme balyk tutýardyk, daşdan bıçak ýetdi, diňe şonda galardyk. Biz diňe häzir men kontentini düşünmeýän sözüm bolsa Google'a girýän, Hudaý şükür emekst internet bu. Google'a girýän, girip görýän boldy, ana gördük. Bu many berýän ekene. Barjyk senem men görýänlerden hemmesini akylly diýjek bolam. Nifkom sluçyny menem üçin bir täzelik aýdan bolsam, ýa-ni ýaly gözetimi giňeltmäne bir sebäp bolar. Şolar ýaly indiki görüşýänçä.